Sabırın ayırmasın alayım seni menden Hudayım. Uy, durma. Aytmam aytmalım. Sen düşünüyorsun o vakalı biz raspet şu an raspevkası zat. Da düşünüyorum. Ben su içip sonra açacağım. Halım içilir dana, qalyarın min hayrana. Salam qadırlı tomoşaçılar. Yaylımda Ceyhun TV. Sizin ähliňizde kanalymyza hoş gördük. Bugün bizim studiýamyzyň mehmany, ýandan ýarym telewiziýanyň ýeňçisi, Türkmeniň altyn asyr bätleşiginiň ýeňçisi, meşhur aýdymçymyz Arslan Jumaýew. İlk bilen biziň çaqyrygymyzy kabul edip studiýamyzyň bugünkü mehmany bolanyňyz üçin köp sag bolsun aýdýas, hoş gördük. Hoş gördük. Indi soralarymyza geçeli. İlk bilen berjek soragym, nerede we näçinji ýyla dünýäge iniňiz? Men Çerçeve Turawynyň Watan Daýhan birleşiginde 1987-nji ýylda dünýäge indim. Aýdym aýtmagy näçe ýaşyňyzdan başladyňyz? Aýdym aýtmany men 2-nji klassdan öýümdekiler aýdym saza sunata höwesim barlygyny bilip 2-nji klassdan meni muzikal şkola, muzikal mektebe okuw berýärler. Akordeon bölümine. Akordeon bölümine. Soňra aýdym aýtmagy? Şu akordeon bölümünde okap ýören wagtym hora gatnaşýardym, hor topar bardy. Şu hor toparynda saýlanyp men solist edip aldylar, aýdymçy edip aldylar. Sesim owadan diýip. Ondan soň men akordeona höwesim gaçdy, diňe aýdyma geçdim. Awa, diňe aýdym aýdyp başladym. Meýkal bolupdyr da diýmek. Ne haýsy okuwjaýyny tamamladyňyz we halipaňyz kim? Men ilk öz owamyzda orta mektep 29-njy orta mektebi tamamladym. Ondan soň şu okap ýören döwrümde ýa-ni saçlyk mektepde okap ýören wagty men ilkin şol aýdyma solist edip men esasy aýdym sunuwatyny öwredip Mamurjan Rahmedow diýip öz direktor ýa-ni saçlyk mektebiň direktory bardy. Şol ilki maňa şol aýdyp ýekelikde aýdym ýazyp berip ýekelikde ilkinji halipam şol aýdym sazy sunwata ýa-ni aýdyp ýekelikde aýdym aýtmany şol meni urupturdy. Ondan soň mektebi dinamdan soň saçlyk mektebine okuw geldim, muzikal училище diýerler. Lewap vilayet orta sunat mektebine okuwa geldim. Girip bilmedim, gaýtardylar meni. Onun yine medeniyet öýüne çeperebesem olup işe girdim. İşe girdim, gulluğa gittim, gulluk wagtym boldy. Gulluğa gidip ýaňdan diýarma gatnaşdym, gelip gullukdan gelip. Onun yine saçlyk mektebine, sunat mektebine synanyşdym. Ondan o talip bolmak wagty nesip etdi. Vokal bölümüne tapşyrdım. Vokal bölümüne tapşyrdım, aýdym saz bölümüne tapşyrdım. O ýerde halipaňyz kim? O ýerde halipam Täzel Joraýewna. Baltaýmy. Hawa. Elbette Lewap vilayatynyň köp meşhur aýdymçylarynyň halipasy Täzel Moňşerde Täzel Moňlymada köp tawasyna ýaşular ýa şagirdleri ösdürip kemala getirip ýetişdiren üçin. Indi şu ýerde öz maşgalaňyz barada da gürrüň beräň. Öz maşgalam hakda gürrüň bersem men Ýörite sunat mektebinde 4-nji kursa geçen wagtym öýlendim. Şu wagtym 3 sagym bar, bir gyzym, 2 oglum bar. Tuğeleme. Olaram aýdym aýtýarlarmy? Ýok, gyzym diňe gyzym bolsaň kim bolýan diýsem ol diňe Lukman boljak diýär. Doktor boljak diýär. Oglum? Oglum men özüm sportga goýan soň sport söýen soň ul oglum diňe işi top oýnaýar. Körpem hawa sportlar meşgul. Körpem tööleme haçan seyretsen aýdym aýtjak bolup dur. Tans edip entekçi 2 ýaşynda. Atlar näme? Gyzym Meryem, oglum Rüstem, körpe oglum Hanali. Tuğeleme. Biz bilýär sizini biziň Ceyhun kreativ gruppa toparymyz bilen bilelikde öz geliniňiziň doglan gününe sowat taýýarladyňyz. Şol bir wagtyň özünde bir näçe konsertlerimizde de gatnaşýaňyz, çärelerimizde de, toýdur dawaralarymyzda da. Indi şu zatlaryň ählisine näde wagt tapýaňyz? Ýa bir belli bir gün tertibiňiz barmy?
Esasy durmuşda her bir adam belli bir gün tertip bolsa şol dogry kan diýip kiredi. Men şol çäreleň arasynda, işimiň arasynda sportda da gatnap ýetişýän, özüm volleybol oýununa höwes edýän, volleybol oýnaýanda. Şoň üçin yigit kişi hemme zada men pikirimçe yetişmeli. Yetişmeli. Yigide müňdirli hünerimaz diye hakiki men öne esasy aydymsaz, soňam sportga gorýan. Şoň üçin men pikirimçe yigit yetişse gowum kan diýen, hem işini planlaşdyryp hem işini dogurlap işine yetişse. Dogry. Ine 3 sany söýüp dinleýän türkmen aydymçylaryňyz haýslar? 3 sany söýüp dinleýän türkmen esasy men ugrun bakal bolansoň men Atajan Berdiýewiň aydymlaryny hakika men vakal ugruna men entek sunugat mektebine girmäkesin Arslan Çesin vakala gowy düşýär, vakal aydymlary aýtdyp men vakal ýoluna ugradan Atajan Berdiýew. Şonu dinlemän gowurýan soň estrada aydymçylarymyzdan Azat Dönmez dinlemän gowurýan aydymlaryny halaýan. Owan Çiyaz Mehmetowyň aydymlaryny gowy dinleýän. Esas dinleyen başlarım. Dinleyen aydymçylar. Haýsy tagamlar bişirip bilýäňiz? Men dogry maýtsam taam bişirip bilemok, iýip bilýän. Ýöne näl taam bolsa da käbirler wady nahar bişirse zat etse aýrýalary. Onu iýip bilemok, ýa muny iýip bilemok. Men Hudaýa şükür hiç zat aýryp bilemok. Hemme taam. Näme taam bolsa da men iýip bilýän. Ýöne şonda da hor. Durmuşuňyzy meselem pikirdik göreli şundan bar 10 ýyl öňe dolan bolsaňyz haýsy hereketleri dogry hasaplardyňyz, haýsylar näme dogry, haýsy gurdan umuman şu uruňyzdan giderdiňizmi ýa uruňyzy üýtgederdiňizmi? Güljemal ýene 20 ýyl ýa sürsegem men sunugatdan aýdymdan daş bolup bilemok. Edil Hudaýa şükür şol ýolum näme dogry diýip pikir edemok, dogry diýip pikir edýän. Sebäbi Allah gülüp bakypdyr, mähir beripdir şol ýolda bize. Diýmek şol ýol dogry kan diýip pikir edýän. Bizim geçenki söhbetleşmemizin geçenki sanlaryndan tomoşaçylarymyzdan soradykda gepleşigimizde inlik sanlaryna haýsy aydymçy bilen söhbetleşige garaşýaňyz, haýsy aydymçyny çagyraly diýip maslahat salarmyzda tomoşaçylarymyzyň köpsi Arslan Jumaýew, Farhad Öraýew mümkin bolsa şolar çagyraýyn diýildi. Indi şu ýerde öz müştaklarynızda da bir etçe arzularyňyz bardyr. Sag bolun, ilk ölen şoň ýaly hormat edip dinleýäňize köp sag bolun. Gaty minnetdar. Bilemok ýa-ni diýişme ýaly käbir aydymçylaryň ýanynda men aýdym aýtmanada çekinýän hakyky gowy aydymçylar bar. Ýöne näme üçindir meni dinleýärler, şoň üçin hormat goýup dinleýäňize sag bolun. Diýmek bul bize maňa Allahyň nazary düşmegi diýär. Şoň üçin sag bolun, köp minnetdar. Ýene de nesip bolsa geljekde täze aydymlar işläp size hödürler, ýetireriz. Toýlaryňyzda da aydym aýdarys. Nesip bolsa. Köp tomoşaçylarymyz elbetde hem bir haýyş edýäs. Eger mümkin bolsa söhbetleşmemiň şu ýerine halipalarymyzdan ýadygar galan jeren atlaýdym himmet beräý. Aydymam aýtmalymy? Eger mümkin bolsa. Sargaradan mulayım senin kara gözlerin ayırmasın Allah'ım seni menden Hudaýym jeren. Sargaradan mulayım senin kara gözlerin ayırmasın Allah'ım seni menden Hudaýym jeren. Kalbim içiler dana galýaryn men haýrana iki dyýdym ýere goýup ýalvarýarym Hudaýa jeren. Şuat sen düşünýän wakal biz raspet şuat raspevkasy zat. Doğru düşünýän hawa. Nesip bolsa sag bolun. Isle daşary ýurt aydymçysy bolsun, isle türkmen aydymçysy bolsun, şolaryň haýsy bilen duýa etme arzu etýäňiz? Men kiçilikden arzum Özbekistan
Sunatda atkazanan, yani Türkmenistan'ın atkazanan artisti, Özbekistan'ın atkazanan artisti Azatbek Nazarbekov bilen duet aytman arzu ediyen. Tüyleme nesip bolsa, arzularınız Nesip hasıl bolsa. olsun. Bundan eylekte işinizde de, maşgalanızda da bir agzbirlik, üstünlük arzu edýäs. Mahmal owazynızdan belent ýanglansyn. Sag bolun, bugün mehman bolup biziň çakylygymyzy kabul edip geleniňiz üçin. Elbetde tomoşaçylarymyzyň hem isteklerini kanaatlandyrdyk diýip meni pikir edýän. Olara da jan saglyk arzu etýän. Sag bolun. Benim jan saglyk arzu edýän, hemmeňize işiňizde üstünlük, maşgalaňyzda agzbirlik. Hemmeňizi sevýän gowy görýän. Sag bolun. Sag bolun. Qadrly tomoşaçylar, ene şunun bilen bugünkü söhbetleşmemizi geçir gutarýar. Siziň ähliňizden göwnüňizden turandyr diýip umyd edýäs. Bu arada öz pikirleriňiz, beýlikleriniz bar bolsa beýan edip bilersiňiz. Şeýle de biziň kanalymyzda agza bolup bilersiňiz. Biz bolsa siziň bilen uzak wagt hoşlaşamdyk. Söhbetleşmemiziň enlik sanlaryna görüşýänçe hoş wagtyňyz.